Gepleşiginiň Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanda internetiň eli ýeterliligi dünýäniň islenlik künjeginde ýaşaýan Türkmenistan üçin möhüm bolup durýar. Dünýä Türkmenleri internetiň üstü bilen Türkmenistanda galan dogry garyndaşlary, dostýarlar ýa-da tanış bilişler bilen aňsat habarlaşyp bilýär. Ýöne ýanwaryň 2-nji ýarymynda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanda internetiň tizliginiň juda pesdigini, onuň bahasynyň gymmatdygyny hemde imo messenger arkaly hat ýa-da surat uratmagyň görgüdügini habar berdi. Tutuş dünýä koronawirusa garşy görüşýän mahaly internet öz ähmiýetini ýene bir gezek subut etdi. Petiklenen kontinentler, ýurtlar, şäherler köpçülikleýin internet hyzmatlaryndan peýdalanyp başlady. Köp adam öz işini onlaýn ýerine ýetirmeli boldy. Okuwçylar, studentler tapaklaryny uzak aralykdan onlaýn geçip başlady. Virtual dünýäniň adamyň durmuşynyň ähli uğurlaryny öz aýasyna almagy, öz ýany bilen käbir soraglary we aladalary getirdi. Ýurtlar şahsy maglumatyň elde girmesizligi, şahsy maglumatlaryň goraglylygy, iri tehnologiýa kompaniýalarynyň adamlaryň şahsy durmuşyndaky roly ýaly meseleleri gozgap başlady. Muňa aýakdaş aýry-aýry hökümetler öz raýatlaryna ýerli ulgamlary maslahat berip başlady. Bir näçe ýurt WhatsApp ýa-da başga iri platformalaryň ýerli görnüşlerini köpçülige hödürläp başlady. Ýöne tutuş dünýä internetiň toruna düşen wagty Türkmenistan täze şertlere nähili uygunlaşdy. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyna Türkmenistanda internetiň tizliginiň töweregindäki aladalar, ýerli we halkara onlaýn platformalar, olaryň howpsuzlygy ýaly meselelerden söz açýar. Gepleşigimizde Norwegiýadan sanly tehnologiýalar boýunça hünärmen nazar gatnaşdy. Internetin Türkmenistanda we dünýäde hödürleýän käbir hyzmatlaryndan söz açýan gepleşigimizde gelin ilki Türkmenistanda internetiň bahasy we tizligi barada käbir maglumatlara syň edeliň. Dünýä ýurtlaryna internetiň bahalaryny we tizligini deňeşdirýän cable.co.uk saýtynyň 2020-nji ýylda ýaýradan iň soňky hasabatyna görä Türkmenistan 1 gigabaytlyk mobil internetiň bahasy boýunça dünýäde 206-njy orunda durýar. 1 gigabayt mobil internetiň bahasy Türkmenistanda 55 manat. Bu dollaryň resmi narhyna 16 dollara, resmi däl narhyna takminan 2,5 dollara barabar bolýar. Hasabaty görä 1 gigabayt mobil internetiň bahasy boýunça merkezadi ýurtlarynyň Kırgızstan dünýäde 3-nji orunda durýar. Onun aýdylmagyna görä Kırgızstan 1 gigabayt mobil internet 2020-nji ýylyň tomsyna ortaça 21 sente durýardy. Bu dollaryň resmi alış bahasy boýunça türkmen manadyna 70 tenge töweregi bolýar. Gara bazaryň bahasyna tas 10 tenge barabar bolýar. Speed test saýtynyň hasabatyna görä 2020-nji ýylyň dekabryna Türkmenistan öýe çekilen Wi-Fi internet hyzmatynyň tizligi boýunça dünýäde 176-njy orunda durýar. Türkmenistanda Wi-Fi arkaly internetden sekundda 3 megabit töweregi maglumat indirip bolýar. Türkmenistanyň altyn asyr üjükli aragatnaşyk kompaniýasy ýurdun ýeketäk mobil operatorydyr. Şol bir wagtyň özünde Türkmen Telekom milli aragatnaşyk kompaniýasy ýurdun ýeketäk internet üçinçisidir. Ýurtda işleýän seýrek messengerleriň biri imo programmasydyr. Şol bir wagtyň özünde ýurdun üjükli aragatnaşyk kompaniýasy ulanjylary ýerli messengerlerden peýdalanmagy mahabatlandyrýar. Sany tehnologiýalar boýunça halkara ekspertler ýerli messengerleri ulanmagyň ygtybarlygyny soragy astynanýar. Hem bugünkü gepleşigimizde biz siziň dikkatiňizi sany tehnologiýalar boýunça türkmen hünärmeni bilen geçiren söhbetdeşligimizi ýetirýäris. Nazar ilk bilen gepleşigimizde hoş geldiňiz. Türkmenistanyň internetiň tizligi dünýä türkmenleriniň Türkmenistana ilteşigi bolan islenlik wekilini ýakynan gyzyklandyrýar. İlk bilen pandemiýanyň dowamyna internet ösen dünýäniň islenlik künjeginde ýaşaýan adamyň durmuşyny nä derejede ütgetdi. Şu barada umumy gürrüň edeli. Ondan soňra Türkmenistanyň misalyna internet hyzmatlarynyň meşhurlugy barada söhbet edeli baş üstüne. Hawa pandemiýa başlanýary geçen ýylyň mart aýyndan bäri ýaly Avrupa'da köp işler online görünüşe geçti. Benim mart ayından beri online işler gelen. Yani bizim internet arkalı işler gelen bizim sebebi. Öňden edilen arkada iş var. Olum köp edilen işimizin internette ya da dijitallaştırılan
bolmagy sebäpli biz öz işimizi internet arkaly edip bilýärmiz. Bu elbette hem işe değişiklikler, köp proses ve şoňa meňe digitallaşdyrylan işlerde doğrulayan ýaly mümkin. Näzerine gepleşigimiň şu ýörüne ýerli onlaýn platformalar barada gurrun etsek, halkara onlaýn platformalar, ulgamlar, olaryň howpsuzlygy, şahsy durmuşyň elde girmesiligi ýaly meselelerin töweregine söhbet etsek. Türkmenistanyň altyn asyr öýjükli aragatnaşyk kampaniýasy öz ulanjylaryny birek bilen hatalaşmakda Tamaçat adly ýerli messenjeri ulanmaga çagyrýar. Şeýlemeýinler soňky döwürlerde dünýäniň dürli ýurtlaryna ýokarlanyp başlady diýsek, belki öte geçdigimiz bolmaz. Meselem Türk telekanallary ulanjylary bip adly ýerli messenjeri ulanmaga çagyrýan mahabatlary tomoşaçylary ýerli ýetirýär. Ýa-da meselem Ýewropa Birleşigi ýeri tehnologiýa kompaniýalarynyň aýdaly meselem Facebook, Google, Twitter ýaly kompaniýalaryň sewitiň çägindäki işlerini has içkin çemeleşip başlanýaly. Şahsy maglumatlaryň goraglylygy ýaly temalar köp gozgalýar. Beýlik tarapdan WhatsApp, Telegram ýaly ýeri messenjerler bar. Olar Türkmenistany petikli, ýöne Türkmen mobil operatorynyň ulanjylary ýerli messenjerden peýdalanmaga çagyrmagyna näme hil garaýarsyňyz? Türkmen resmileri öz ulanjylarynyň maglumatlarynyň howpsuzlygyny alady edýärmi ýa-da munyň arkasyna başga sebäp barmy? Şeýle-de ýerli messenjerler ulanjylar üçin näme derejede önamly, ygtybarly? Bir bellek geçmeli var oğlum messenger ýa-da chat programmalary umumyň o programmalar ýürgen adam üçin göni ýerli getiren oktawy ulanjylardan hiç bir tölek alamakda. Şoň üçin beýle programmalary WhatsApp bolsun ýa başga şoňa messenger bolsun umumyň başga ýerde çeşmeler gözleýärler. Şu çeşmeleň birin adama ulanjyla gönüktirilen reklama hyzmaty bolup durýar. Ýani gönüktirilen reklama edip bilmek üçin, şu hyzmaty hödürläp bilmek üçin firmalara olar öz ulanjysyny içkinden tanamaly bolýar. İçkinden tanap bilmek üçin ulanjy barada ähli bolan maglumatlary ýygnamaly, olary öwrenmeli. Indi şu taýda bir konflikt bolýar. Konfliktin birincisi şu adamın şahsy durmuşynyň gizliliğini hakdyýan ýaly. Onuň Ýewropada we başga ýerlerde adamyň şahsy durmuşynyň gelişli maglumatlary gizlen saklap bilmesi üçin Ýewropada dörli kanunyny geçirýärler. Ýöne bolup geçen wagtlar peýdalanyp, käbir ýurtlaryň etjek bolýan wagty ol ýa biraz başgarak bolýar. Olaň umumyň problemasy messengerlerde end-to-end encryption ýani bir enzam bilen başga enzamyň arasyna baglanşygyň şifrelenen bolmagy. Ol hökümetlere bolup geçen aratnaşyga ara girip bilmem mümkün. Yani iyi verilen haklar internet dinşigini başka birinin dinlep ýa-da okap bilmejekdigine, onu ýetgizip bilmejekdigine ulanjylar garanti berýär. O da köp hökümet üçin, köp döwlet üçin problema döredýär. Sebäbi adamlar gizli ýagdaýda biri bilen birleşip bir zat guramak mümkinçiligini döredýär. Onu Kazakstan ýa-da Türkmenistan ýaly ýurtlar onu başga usul bilen çözüp goýýarlar. Meselem geçen ýyl Kazakstan şu şifrelenen meseleni çözmek üçin öz şifre açaryny ulanmagy her bir watandaşyna buyurdy. Olam şol açar ulanýan enzamlardan iýerilen haklary Kazak hökümetine açmaga, okumaga, üýtgetmäge ýol berýär. Bular ýaşaýmaşyklar bu tarapdan çygyşy hem bolsa köp genç internet programmalar tarapyndan durulýar. Sebäbi internetde umumyň şifre açarlaryna gerek gelende belli bir önlenýän edaralar bar. Ondan aýry ölçe ýasalanmaýar, düzülen şifre açarlaryna önlenmeýär. Türkmenistan hem öz messengeriniň hödürlemegiň esasy we men pikirimçe aragatnaşyga ulak atyp bilmek maksadyny gaýrýan. Türkmenistana raýatlar soňky wagtlarda hasam internetiň pesçiligine şikayet bildirip başlady. Beýlik tarapdan ýakyna Türkmenistanyň media serişdelerine Awganistan bilen Türkmenistan arada çekilen optik süýümli fiber optik aragatnaşyk ulgamy arada habar berdi. Bu aragatnaşyk ulgamynyň üstü bilen maglumat akymynyň tizliginiň ýokarlanyp jokdugy aýdyldy. Türkmenistan interneti näde baglanýar? Optik süýümli geçirijiler Türkmen internetiniň tizligine nähili täsir eder? Şeýle-de mundan öňe Hazar deňiziniň asyny Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasyna optik süýümli aragatnaşyk ulgamyny gurmak barada gurrun edilipdi. Türkmenistany näme üçin internet pes? İnternetin tizligi umumyň çylsyrymly tema. Meselem o taýda dünýä bir ýurda girýän optik kabeller bilen çäklenme, o taýda her bir öýe girýän kabelyň döwründe hem internet tizligine täsir edýär. Meselem ýurdun içine
fiber optik kabeller birin hem bolsa, belli bir sentrallardan gelen kabeller, köne filmler bolsa, olan maksimum tizligi şol intes kabel, oğuşak kabel bilen çeklenirler. Onun umumanım hem yerde de internetin ön koyulan kabelleri täzelep çıkmak olur. Onu bir gezek edip bolmamak bolanok ilgi berli düzeyde täzelep durmaly. Türkmenistanyň internet torunun nähili gurulanyny bilmeýän üçin anyk birler aýdyp biljekler. Meselen Türkmenistanda internet hödürleýän dünýä döwlet edarasy. Ýarış bolmasa da belki de ösüş bolmaýar. Şoň üçin bahasy hem gymmat hem internetin hili pes. Başga tarapdan seýretsen hem belki de ulanýanlaryň sany artýany üçin köne filmler şoňra tizligi paýlaşmaly bolýanlygy üçin hem mekşäý etýän tizlik pes bolýar. Ine internet barada gurrun edeni ýene bir gyzykly tema bar. Nazar şu ýerde sanly tehnologiýalar boýunça hünärmen hökmünde bize maglumat berip bilermisiňiz? Sanly ulgum barada gurrun edileni hökman türlü ýurtlarda üstünlikli ornaşdyrylýan elektron hökümet ulgumy ýady düşýär. Türkmenistan elektron hökümet ýaly ulgumlardan nähili peýda görüp biler? Türkmen mediasy elektron hökümetiň üstünlikli ornaşdyrylýanlygy barada ýerli habarlar berýär. Şeýle ulgumlar ýurtda bürokratiýany, ilatyň kagydy işlerini egismekde nä derejede peýdaly bolup biler? Elektron hökümet, ýaly tehnologiýa arkaly hökümetiň ilat üçin hödürleýän hyzmatlaryny digitallaşdyrmak hemme üçin mähsuply. Ol hemme prosesleri azalýar, aňsatlaşdyrýar. Hemen ýangyş söylemegini azalýar. Üstüne de has kıyın, has ösen hyzmatlar hödürlenmäge mümkinçilik töredýär. Meselen, Norwegiýa ýaly ýa-da başga ösen ýurtlarda täze bir firma açmak üçin öýünden çykmak gerekýär. Ähli kagyzy işlerini internet arkaly ýerine ýetirip bolýar. Şu elektron hökümeti başga nähili hyzmatlar bar. Meselem elektrik, togy, suw ýa-da şolar ýaly günnerik hyzmatlaryň tölegi işleri bar. Dogrymy? Şolary tölemekde ýa-da bolmasa dokument üçin ýüz tutmakda, pasportlary çalışmakda, şoňa meňzeş işlerde şol elektron hökümet nähildir bir hyzmat hödürleýärmi? Şunun islenmek bir ýere barıp edilýän işi elektron görnüşde hem hödürläp bolýar. Elektron hökümet diýende ilki bilen adama elektron şahsiýet berilýär. Oň bilen ol kimdigini aýdyp bilýär we ähli hökümet bilen ara gatnaşygyny ýerine ýetirip bilýär. Hökümete nähili bähsidi bar diýilse, hökümet üçin birinjiden öňkä görä iş sany azalýar. Ikinciden ähli edilýän kararlar statistika we maglumat esasyna etmek mümkin bolýar. Meselem iştirlik sany, ilat sany we şoňa meňzeş zatlar ählisini gönü dogry sany edil şu wagt ýagdaýyny görüp bolýar. Bulan bir aýlyk, bir ýyllyk ýa-da 10 ýyllyk plan gurulmagyna dogry karar edilmeni, dogry plan gurulmagyna ýol açýar. Ulun tarapdan ýa-da watandaş nukdaý nazardan seredende ansatlaşan zat kimden näme kagaz talap edilýänini, näme maglumat talap edilýänini ansat görüp, onu öz wagtynda hiç kime garaşman tapşyryp ýerine ýetirmek mümkinçiligi açylýar. Bu da cemiyetiň umumyň akymynyň has bakymlaşmagy ýa-da owlaşmagyna gelip ber. Meselem, suwun ähli tölewlerini we soňdan başga watlary hem internet arkaly edip bir ýere barmaly, etmeli işler azalsa başga gowrak işler bilen meşgul bolmagy mümkinçilik görýär. Diýmek umumyň aýdylanyna internetiň hödürleýän mümkinçilikleri, isle halka, isle hökümete hödürleýän mümkinçilikleri, onuň peýdalary, onuň ziýanlaryndan has köp diýmäge esas dolu barda. Menin bir taraply bolup bilen, men özüm bu işte işleýän üçin bir taraply bolmamak ýöne men pikirimçe proseslerin digitallaşdyrylmagyndan hiç hili ziyan ýok. Açıçanlygy, açyklygy nähili täsir edýär internet hyzmatlary. Meselem pul geçirimleri ýa bank ulgamynyň sany ulgama geçirilmegi, maliýe ulgamynyň digitallaşdyrylmagy, bu pudoklardaky işleriň alınıp barylmagyna, ýagny açıçan ýöredilmegine nähili goşunty goşýar siziň pikiriňizçe? Kompýuterde edilen işlerin hemmesi ýygalýar. Munyň bol tarawy hemme wady soňundan barlap bolýar. Şol tarabyndan seýretsen hem hökümet üçin hem adamlar üçin adamlar öz töleýän salaklarynyň bir-de näde ulanýan görmäge mümkinçilik görýär. Hormatly dinleýijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.